Rusiýada okuyan türkmenistanly studentler viza kartlarynyň pulny atlaşdyryp bilmeýär. Olar kösenýär. Rusiýada bilim alýan türkmenistanly studentler türkmen banklarynyň berilen kartlaryna maliýe serişdelerini inni 2 ay bäri düýünden atlaşdyryp bilmeýänliklerini habar berýärler. Munyň netijesinde olar dürli kösençlikleri başdan geçirýärler. Bular barada Rusiýada okuyan studentleriň bir näçesi Azatlyk radiosyna 14 martda habar berdi. Ýam 2 ay bäri kartdan pul alyp bilemzok. Biz Rusiýada okuyan studentler näme etjegimizi bilemzok. Bu kart bilen çörek satyn alyp bolanok, umumy ýaşaýyş jaýyna bolan berigimiz tölenmäni dur diýip studentleriň adynan urudylan hatyň awtory aýdýar. Olar ýaşamak üçin okuwun gapdalynyň işlemäge mejbur bolýanlyklaryny, ýöne işlän ýagdaýlaryna da sapaklaryna ýetişip bilmeýänliklerini aýdýarlar. İş hem tapdyryp baranok, dokument sorýarlar. Ýagdaýymyz kyn diýip türkmenistanly student aýdýar. Meniň okuyan ýerimde ähli türkmenistanly studentler şolaryň hataryny meniň özüm şeýle kynçylyklary başdan geçirýäris. Biziň eni atalarymyzyň uğrudan pullaryny bank bermeýär. Bu kanuny laýyk däl ahyryn diýip student şikayet edýär. Türkmenistanly häkimetler türkmen banklarynyň raýatlara beren kartlaryndan daşary ýurtlardan atlaşdyryp bolýan maliýe serişdeleriniň mösberini soňky 2 ýylyň dowamyny telim gedek azaltmaga mejbur boldy. Bu ýagdaý hususan daşary ýurtlarda okuyan studentlere täsir etdi. Olaryň ýaşaýyş durmuş şertleri yaramazlaşdy. Rusiýada okuyan student azatlygy ýiberen hatyna ýüze çykan problema bilen baglylykda özleriniň Türkmenistanyň banklaryna jaň edýänliklerini, ýöne olaryň şikayetlary asla jogap bermeýänliklerini aýdýar. Türkmenistanyň döwleti degişli Türkmenmaşy, Türkmenistan, Daýhan Bank, Halk Bank atly döwlet täzirçilik banklary, Türkmenistanyň döwlet ösüş banky, Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky şeýle-de Senagat, Rysgal we Türk paýdarlar täzirçilik banklary hereket edýär. Bularyň ählisi Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň binýadyna ýerleşýär. Türkmenistanly Visa we Mastercard halkara tölew kartlary döwleti degişli banklardan Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky tarapyndan berilýär. Rusiýada okuyan talip hatyna dowam edip kartlardan çekilýän pulun limitiniň 5000 rubla düşürilenigi aýdylýar. Ýöne bankomatlar häzirki wagtda bize ýeke köpükde berenok. 5000 rubl bilen Rusiýada bir ay ýaşap bolmaýar. Biz umumy ýaşaýyş jaýy üçin tölemeli, iýip içmeli. Ödümüzde hiç saat kalmayar. Ine atalarımız Western Union arkaly hem uğradyp bilen oklar. Ol ýerde nowata ýazylan müňlerçe adam bar diýýärler diýip student hatyny aýdýar. Studentin aýdýan 5000 Rus rubly Amerikan dollaryna $70 barabar bolýar. Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy 7 martda uğradan maglumatyny ogly Rusiýada okuyan bir tanşynyň sözlerine salgylanyp viza kartynyň üstü bilen nagtlaşdyryp bolýan pulun mösberiniň $100 düşürilendigini, ýöne onun $30 hyzmatlar üçin tutulup galýanlygyny, studentin eline $70 alyp bilýänligini habar beripdi. 6 martda Azatlygy Haturadan Täjikistanaky türkmen talipleri özleriniň Türkmenistanyň banklarynyň berilen viza kartlaryndan $80 köp pulny atlaşdyryp bilmeýänliklerini habar beripdi. Fevralyň aýagyna ýurt içinden habar urudan beýleki bir habarçymyz Western Union tiz pul geçirim hyzmaty arkaly daşary ýurtlarda okuyan studentleriň Türkmenistanyň ýeni atalarynyň aýda olary $200 mösberini pul urudyp bilýänliklerini habar beripdi. Türkmen Nokot News habar saýty hem 5 martda bu barada habar verip 1 martdan başlap studentlere Western Union arkaly ýerilýän pulun mösberiniň $480-dan $200 düşürilendigini habar berdi. Ýöne onu uratmak üçin nowata ýazylmaly Lewabyň Türkmenaba şäherindäki Türkmenmaşy hemde Senagat banklarynyň işgärleriniň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda diňe maý aýyny iýun aýlary üçin nowata ýazylmagy mümkinçilik bar. Daşary ýurtlardaky Türkmenistanly studentleriň türkmen banklarynyň berilen viza kartlary arkaly maliýe serişdelerini nagtlaşdyrmak bilen bagly duçar bolýan kynçylyklary barada ýurdun döwlet ýetirigine habar serişdeleri habar bermeýär. Degişli bank resmiýleri hem bu barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.